Kipriyen Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Aşgabatyň halkara aeroportuny okuw ýa-da iş maksady bilen daşary ýurtlara barýan 10 çöraýatyň ýurtdan goýup berilmeýändigi barada gelip gowuşýan maglumatlaryň fonuny dünýä türkmenleri gepleşýüniň bu sanyny Türkmenistanyň häkimiýetleriň daşary ýurtlara okuw ýa-da iş gözlegine barýan raýatlaryň hereketini çäklendirmegi we munyň jemgyýetiň durmuşyna ýetirýän mümkin täsirleri barada gurrun gozgalýar. 19 awgustda Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň soňky wagtlarda Aşgabatyň aeroportuny iş ýa-da okuw üçin daşary ýurtlara barýan raýatlaryň hereketine päsgençilik döredilýändigi barada habar berdi. Türkmenistanda raýatlaryň daşary döwletlere okuma we işlemäge gitmekde kynçylyklara duçar bolýandygy, olaryň Aşgabatyň halkara aeroportunda uçury goý berilmeýändigi barada Azatlyk Radiosynyň ýurdun içindäki we daşyndaky habarçylary hemde çeşmeleri habar berýärler. Şu ýyl mektebi tamamlan lewaply ýaşlar köpçüliklerin daşary döwletlere okuwa goý berilmeýär. Şu ýyl ýurtda diplomlary kabul edilýän daşary döwletleriň ýokary kujaýlarynyň sanyny çap edildi. Indi şol sanawlarda ruhsat berilen döwletlere de okuwa gitmäge ruhsat berilmeýär. Soňky aýyň dowamında onlarça oglan-gyz uçary goý berilmedi diýip, şu ýagdaýy başdan geçiren lewaply ýaşlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlyk Radiosynyň lewapda habarçylarynyň biri 19 awgustda gurrun berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçynyň sözlerine görä, Aşgabatyň halkara aeroportundaky migrasiýa gullugynyň resmiýleri ýaşlaryň uçary goý berilmezliginiň sebäpleri barada takyk we resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyk Radiosu bu ýagdaý barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmiýleri we Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy hemde onuň Lewap vilayatynaky edarasy bilen habarlaşyp, häzirlikçe kommentari alyp bilmedi. Emma Türkmenistanda daşary döwletlere, hususanda Kipre okuma we işlemäge gitmek isleýän raýatlaryň ýurtdan goý berilmeýändigi barada Türkiýede okuyan türkmen ýaşlarynyň biri hem habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren türkmenistanyly student şu ýylyň iýul aýynyň ortalaryndan başlap türkmen häkimiýetleriniň Kipriň Demirazlyk böleginde okuyan ýa-da işleýän raýatlaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýändigini aýtdy. Raýatlaryň aglabasynda iş ýa-da okuw wizasy bolsa-da olar Aşgabatyň aeroportunda uçary goý berilmeýär. Meniň gyzjygym hem Kiprde okuýar. Tomuska din jalşynda öýe Türkmenistany dolananjygym hem häzir ýurtdan çykyp bilmän kösenýär. Onda okuw wizasy bar. Ol hiç bir düzgünü bozmady. Ol bu ýerde işlemeýärdi, diňe kanun esasynda okuýardy diýip Kiprde okuyan türkmen studenti 19 awgustda gurrun berdi. Student käbir iş berji türk kompaniýalarynyň öz işärleriniň ýurtdan goý berilmegini sorap, Türkmenistanyň ilçihanasyna arda bilen ýüzlenendigini hem aýtdy. Ýöne bu kompaniýalaryň türkmen ilçihanasyna tawşyran ardalarynyň hem häzirlikçe oňoýly netije bermeýändigini belledi. Şol bir wagtda ol soňky hepdäniň dowamında käbir tanyş bilişleriniň resmiýlere ýa-da araçylara goşu durnak üçin para vermek arkaly ýurtdan çykmagy başarandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Biz bu temany häzirki wagtda Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we aktivist Hudaýberdi haly bilen gurrun etdik. Hudaýberdi goloýda Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary Aşgabatyň halkara howa mendirini okuw ýa iş üçin daşary ýurda çykyp barýan 10 Türkmenistanly raýatyň ýurtdan çykmaklaryna ruhsat berilmändigini habar berdi. Bu ýerde daşary ýurda goý berilmedik raýatlaryň hataryny okuw maksady bilen ýurdun daşyna çykyp barýan ýaşlaryň hem bolmagy ünlü çekýär. Ýa-da Azatlyk Radiosu geçen aprel aýynda Türkmenistana diplomy tasdiklanjak daşary ýurt okuw jaýlarynyň sanynyň çap bolanyny habar beripdi. Ana täze okuw ýurdunyň golaýlamagy bilen Aşgabatyň aeroportuna daşary ýurda barýan studentleriň ýollarynyň alınıp galmagy barada habarlary hem gelip gowuşup başlady. Ýakyn geljekde bu ugurda Türkmenistana nähili habarlary garaşmaly, häkimiýetleriň raýatlaryň ýoluny baglamak işleri dowam edermi ýa gowuşarmy? Näme üçin? Şu ideýanyň bolanyk diýip aýdyp biljek ýok, ýa-da öz pikirini düşündirip bilen siyasatçı yok, tanqidçiler yok, açık metbuat yok. Şonuň üçin bir dowam eder, görüm, soňlugy bilen ýurda yaramaz täsir eder. Sebäbi her bir ýapyk ýurtda da adamlar isleseler çykyp bilýärler. Ýa-da Afrikadaky agyr durmuş şertleri, uruşlar adamlary bir ägir uly deňizi kesip geçmäge mejbur edýär. Adamlar garaz bir ýol tapyp gaçýarlar.
Şu öz raýatlaryny daşary ýurtlara goýbermezlik bilen türkmen hökümeti näme utýar ýa-da nämeden utulýar? Inne onun utyan zady milletin aktivligini pes edip bilýär. Milletde düşünjän gözetimiň pes bolmagyny gazanýar. Sebäbi millet şol ýurdun içinde çykmany otursa öz ýurdy gowudur. Şol döwlet meti oturna aýdylşýar. Hakykatdan hem altyn asyrda ýaşaýanlar, biz galkynyş döwründedir, biz galkynýandyr diýen pikirde bolýarlar. Utulýan tarapy eger şol ýaşlar daşary ýurda çyksalar, onu dilgünün bir näme başgaçadygyny bilýärler. Olarda başgaça dünýä garaýş emele gelýär. Hut şol başgaça dünýä garaýşyň emele gelmeginiň ýoluny almak üçin türkmen resmiýetleri aeroportlary hem çykalgalary ýapýarlar. Ahirki netijesinde elbetde biýene ýurdun özüne ziýan, sebäbi ýurdy ösdürjek, ykdysadyýety galdyrjak, ýokarlandyrjak bilimli adamlar bolup durýar, bilimli kadrlar bolup durýar. Tarih boyu edilip gelmeyen zat, egerde yaşlar, bir işevur adamlar, işleyecek adamlar, daşary ýurtlara gitseler, daşary ýurtdaky edilen täzirki işleri görseler, daşary ýurtdaky döredilen bolçulugy görseler, olar ýurtda da şo zady döretmäge çalyşýarlar. Ne şu babatda ýurt elletde utulýar. Birim ýurtdan gelip gowuşan habarlarda Türkmenistanyň häkimetleriň daşary ýurtlara barýan käbir raýatlaryň ekstremist toporlara goşulmak ähtimallygynyň howatyr edip olary ýollaryndan alyp galýanlygy barada maglumatlar bardy. Häkimetler işe ýa-da okuw barýan daşary ýurda işe ýa-da okuw barýan haýyr bir raýaty ýolundan alyp galyp olary daşarky ekstremist wehimlerden halat etdikleri bolýarmy? Indi bir ýerde ol bilen ekstremistik toporlar barada aýdylýan pikir. Ol ýöne halky gorkulmak üçin aýdylýan pikir. Sebäbi ekstremistik toporlar ýakyn günde orada o ýerde de uruş gidýän ýurtlarda, Siriýa, Irak ýaly ýurtlarda bar. Ya da bizim goňşymyz Awganistanyna, onun aňyrda Pakistanyna bar. Ol ýurtlara bilim almaga ýa-da işlemege gidýän adamlar Türkmenistanyna juda az, az olar. Olar köplünç Orsiýete gidýärler, Türkiýe'ye gidýärler dil ýeňilligi üçin. Ýa-da günwatar ýurtlaryna gaýdýarlar, ýa-da Hindistana gidýärler. Ol ýerlerde ekstremistik toporlar ýok ahyry. Günwatarda meselen ekstremistik topor ýok, Orsiýetde ýok, Belarusda ýok, Ukrainada ýok. Ol meselen Belarusa okuwa giden üçin nädip ol ekstremistik topora oşulýarmyş. Bu ýerde hiç Bağışlan Hudaýberda sözüňden bölýän şu ýerde meselem esasan soňky ekstremist toporlara gatnaşýan Orta Aziýalylar barada çykýan maglumatlara ser salsak şolardan çen tutsak olaryň köpüsi hatda aglabasy gönüş şol ýurda däldi, özüniň söwüşen ýurduna däldi, jeňçi bolan ýurduna däldi. Ilki başda öz ýurdundan çykanyna ikinji bir ýurda çykyp ondan soň üçünji ýurdun üstü bilen şol ekstremist toporlaryň hataryna goşulanyny aýdylýar. Indi şu Orta Aziýalylaryň şol maglumatlarynyň çen tutsak şu gurrunlaryň jany bolup bilermi? Yo, şeýde bolmagy mümkin. Ýöne olar gaty azlykdaky adamlar, gaty az olar. Eger halkyň umumy sany bilen alanynda, olar az bolsaňam azda kende, umumy düzgünden çykyp başga ýola düşýän adamlar mydama bolupdyr. Ol jemgyýetiň bir derdi, ony gadagançylyk bilen ýok edip bolmaz, ony öwrünmeli, şonuň köküni sebäplerini bilmeli. Şondan soň ol adama ýardam edip bolar. Ony düýpli ýok edip bolmaz. Aeroporty ýapyp ýa-da gidýäni baglap, ony ýok edip bolmaz. Hudaýberda indi sanlar bilen gurrunga dowam etsek, ýakyny Russiýanyň federal howpsuzlyk gurulugy köpçüligi ýetiren soňky statistika maglumatyna şu ýylyň başyndan bäri Russiýa okumaga gelen türkmen ýaşlarynyň sanynyň geçen ýylyň deňeşdirigine 5 hessa azalandygyny ma'lum etdi. Bu nämäniň alamaty? Bu görkezji bize haýsy ýagdaýlara düşünmäge mümkinçilik öretip biler. 2018-nji ýylyň deňeşdirigine ýem 1 ýylyň içinde 5 hessa azalypdyr. Şol bir wagtyň özünde ýakyna çykdy Türkmenistana geçen aprel aýyna täze karar çykdy. Ýagny daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sanyny tasdikladylar. Bu arada bir dünýä türkmenleri gepleşiginde gurrun etdik. Nähili düşünüp bolar şu sany? Ol bilen şoň netijesi sebäbi ol okak gelenden soň senin diplomyň tasdiklanmasa, sen öz uğrundan iş berilmese, onu näme üçin okujak, näme üçin ummasız pul harç etjek, wagt harç etjek. Ol meseleniň bir tarapy, beýleki bir tarapy ykdysady kynçylyklar,
daşary ýurda gitmek üçin hökman daşary ýurt valyutasy gerek ýa-da halkary valyutasy, dollar diýe, euro diýe şular ýaly pullar gerek. Ol pullar Türkmenistanyň resmi ýagdaýda ýok. Eger resmi ýagdaýda Türkmenistanyň dollar satyn almak mümkin däl, diňe satmak mümkin. Ol meseleniň ykdysady tarapy. Şol meseleniň ykdysady tarapy da köp ýaşlaryň öýünden çykmagyna täsir berýändir diýip pikir edýän. Şol kynçylyklar. Şoň üçin daşary ýurtda okaçaklaryň sany barha adalyp barýa, sebäbi ýurdun öz içindäki ykdysady ýagdaý gaty yaramaz. Gaty pes. Türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň ýurda erkin girip çykmagyny ýola goýan ýagdaýyny şu aksiýoma bilen gurrunga dowam etsek, ýurtdan çykýanlaryň hereketini dilden çäklendirmese, bu hökümete we şol sanda halky nähili peýda getirer Hudaýberda? Siziň pikiriňizçe? Halk näme? Halk bir sowatly owulgyda eýe bolar. Sebäbi her bir ýaş adam eline hünäri bolsa, bilimi bolsa, bu öz durmuşyny gowy dolandyryp bilýär. Bir ene atanyň gadanmaly zady, ene ata şoň üçin şagasyna bilim bermäge çalyşýar, onuň okumagyny isleýär. Bu diňe ene ata däl, bütün jemgyýete peýda bolup bilerdi. Ýöne gynansa häzirki Türkmenistanyň şer mung tersine ýurtda alınıp barlayan zatlaryň bary bir siýasata gönükdirilen, bütün milletem şol siýasata uýmaly diýilen ýörelge bar, şolar ýaly düşünje var. Şu düşünje de milleti gaty köp zatdan çäklendirýär. Migrasiýanyň jemgyýetleriň arasyna özara täsirleşigi barada gurrun edermizdi. Raýatlaryň ýurtdan çykmagy ýetkin etmekleri, gidip daşary ýurtlarda ýaşap soňra ýurda dolanmaklary halkyň gündelik durmuşyna, ýagny jemgyýetde däp bolan ýaşaýyş medeniýetine nähil täsir edýär. Jemgyýetiň durmuşyna nähildir bir zatlary üýtgedip ýa-da nähil täzirlikleri getirip bilýär şu migrasiýa. Ol bilen olar daşary ýurtlarda öwrenen zatlaryny ýurda dolap bilýärler. Tähli babatda mesele möhümçülükde, teknikada, oba hojalygyny ýa-da bilim pudagyny daşary ýurtlarda garanan öwrenen zatlaryny ýurdun öz içine getirip bilýärler. İkinji bir tarapdan olar daşary ýurtda garanan maýasyny, ýani serişdesini, elindäki bar bolan puluny, maddi mümkinçiliklerini ýurda getirýärler. Häzir daşary ýurtda bolan türkmenleriň öz ýurduny maýa goýmajagy ýa-da öz puluny şo ýurda gönükdirmejegi negerem ýok bolsa gerek. Az diýen bolar, belki de ýokdur diýip pikir edýän. Her bir daşary ýurtdaky adam $1 gadansa, şonu ýurda dolamagyň aladasyny edýär. Şunu men ýurda eltip bilsem şu puly, ýurtda näme gadanyp bilerin ýa-da ýurtda men şunu bilen näme iş etip bilerin diýen pikirde. Adamlaryň köpçülikleýin ýurtdan gidip ýurda gelmekleri, ýani şuňa ýekkin etmekleri, haçan bu migrasiýa köpçülikleýin esasy bolup geçen ýagdaýyny halkyň däp desturlaryna, ruhy ymmatlyklaryna, içerki ýaşaýyş medeniýeti bilen täsiri bolarmy? Şuňa täsirleşik bolarmy? Daşarky ýaşaýyş medeniýetleriň içerik girmegi ýa-da içeriň daşyna çykmagy şu arada nädir bir obyektiw urgun etme esas barmy? Bar elbetde, täsir bolar. Sebäbi taryh dowamyny şeýle bolup durda. Meselem Aleksandr Makedonskiýanyň goşuny gelip gidenden soň Türkmenistanyna bir näçe özgörüşlikler bolupdyr. Meselem suw gurulşyny biziň owamyzda Könemarda, Gadymarda Sardawa bardy da, Sardawa. Ýagny suw saklanýan ýer, daşdan edilen häzirem bar ol. Şolar ýaly gurulşyklar bar Makedonskiýanyň döwründen galypdyr. Ýa-da Arap medeniýetini alsak, İslam dinini getiren Arap goşunlary şonuň bilen birlikde Arap medeniýetini getiripdirler, Arap hatyny getiripdirler, Arap bilimini getiripdirler. Bizde Araplar gelenden soň medeniýet hem ilim hem düýpli özgörüpdir. Ya soňky döwürleri alsak, her bir döwrüň ýurdun öz içine täsiri bar. Biz ortaýetin 100 ýyl gowrak garamagyna bolduk, öň göçgeni koloniýasydyk. Soň Sovet Soýuzy döredildi, ýöne şonu da biz Moskwa baknadyk. Ruslaryň Türkmenistana gelmegi ýa-da türkmenleriň ortaýete gitmegi türkmen medeniýetine de, türkmen jemgyýetine de öz täsirini ýetirdi. Bizde bir näçe öňe gidişlikler boldy. Halk sowatsyzlygy ýok etdi. Halk arasynda ýaýran bir näçe keseller bardy, ýokunç keseller düýbinden ýok boldy. Jemgyýetiň akymy, jemgyýetiň öňe bolan ümzügi bu watara gönükdi. Bizim ýaşlarymyz başgaça bilim alyp başladylar. Bizim ýaşlarymyz
has ösen teknologiýa aralaşyp başladylar. Ýurt gaty özgördi. Şoň misalyna seretsek, häzirki köpçülikliğin gidýän migrasiýanyň ýygyna dolanmagy, ýa-da bolmasa şol migrasiýa bilen bu gatnaşyklaryň bolmagy, ýakyn gatnaşyklaryň bolmagy jemgyýetiň ösüşine täsir edip biler. Kesek aýdyşyna däl, diňe ösüşine täsir edip biler. Belli bir derejede ol jemgyýeti ilerledip biler.